Türkmende şu ar bar. Alladan gorkýan adamyň aýtmaly kefi däl ýöne. Türkmen özi ýoň bolupdyr. Aýdylyp dur, hyýalyna-da däl. Näme diýýär? Alladan gorkýan adam şu kefi aýtmaly däl. Ile görä bolubermelidir. Alladan gorkýan adam dine görä bolmaly diýýär. Halka görä bolubermelidir. Alladan gorkýan adam Halyka görä bolmaly diýýär. Ile görä bolmaly diýseň, dini depelemeli bolar. Halka görä bolmaly diýseň, Halykyň göwnüne degmeli bolar. Türkmen gadym nakl edip çykarypdyr, Gewün gören jennet görmer diýipdir. Şu gewün görmek gowy zad-a. Emma Allaň gewüne degip, pygamberiň sünnetini depelep, adamyň gewüni görmeli diýen gürrüň ýok. Sowul kenara, sen kim ahyr? Sen men Hudaýdan göňmi? Aýal men Hudaýdan göňmi? Dost men Hudaýdan göňmi? Hemsaýaň toý tutupdyr, toý tutupdyr, toý tutupdyr. Hudaýa ters, gewünini görmeli däl. Her kim bolsun.